Türkmenistanda aşy ıssy howa akymy saklanyp galýan mahaly onuň ilatyň saglygyna ýetirýän täsirleri barada maglumatlaryň gelip gowuşmagy dowam edýär. Şu günler Mar welaýatynda adaty raýatlardan başga-da polisiýa işgärleriniň saglyk ýagdaýynyň yaramazlaşyp, hastahanalara ýüz tutmagy bilen bagly ýagdaýlar göz görteli köpeldi. Häzir Mara şäheriniň we etraplarynyň haýsy hasthanasyna barsan kellesinin günýada içinden ýalyny geçip ysgyny bolman, işe yaraman, hassa bolup lokmanlara ýüz tutýan polisiýa işgärlerini görse bolýar. Dip Azatlyk radiosynyň habarçysy 28-nji iýulda Sebitden habar berdi. Saglyk işgärleriniň bir näçesiniň aýtmagyna görä, keselhanalara ýüz tutýan polisiýa işgärleriniň aglabasy lukmanlardan öýlerinde bejerge almak üçin resmi namalary taýýarlap bermegi soraýar. Syrkawlap işe gelmeýän polisiýa işgärleriniň köpdügi zerarly, şu günler başlyklarymyz işgär yetmezçilik edýär diýip, leytenantlary hem nobatçylyga iýberýär diýip, marly polisiýa işgäri habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şu günler aşy köp polisiýa işgäriniň syrkawlamagyna olaryň joklama yssyda ençeme sagatlap nobatçylyk çekmegi sebäp bolýar. Howanyň temperaturasy gündizlerine 45 gradusdan geçýär. Şu howada uzakly gün günüň aşagynda durup adamlaryň ýollardaky ýörite geçelgelerden geçýändigine gözegçilik etmeli. Bir salym kölegede durup teniňi salkynlatjak bolsaň, derrew bir ýolbaşçynyň gözüne iýilýär we senden düşündürüş ýazmagy talap edýär diýip marly polisiýa işgäri aýtdy. Ol şu günler iş şertlerinden haly ýadap, işden çykyp daşary ýurtlara işlemäge gitmek isleýändigini aýdýan işgärleriň köpelendigini hem sözüne goşdy. Biziň alýan aýlygymyz 3000 manat bolup bizden gyşyň aýazly sowuk tomtuň jokrama ıssy günlerini uzakly gün buýruklary ýerine ýetirmegimizi talap edýärler. Bize anomal howa şertlerine de ýeňillikler ýa-da gysgaldyran iş sagatlaryny girizmeýärler. Dip polisiýa işgäri bellidi. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada welaýatyň polisiýa müdürliginden we saglyk bölüminden kommentariýa alyp bilmedi. Türkmenistanyň dürli sebitlerinde indi 2 hepde gowrak wagt bäri aşy ıssy howa akymy dowam edýär.